Köp sag boluň, köp sag boluň oýnan ajaýyp tanslaryňyz üçin. Ine eziz obadaşlar, hormatly toýumyzyň arzyly myhmanlary ýene-de döwrümiziň, zamanamyzyň owazly ajaýyp aýdym-sazlaryny öz ilimiziň ajaýyp aýdymçysy Seýitnazar Begmädow size sowgat etdi. Hijranyň ýaş we sünnet toýunyň gutlaglaryna, arzuwlaryna dolanýas. Agalara, kelnekelere, ekelere, hormatly daýylar, daýzalar, şeýle-de hormatly goňşularymyza, golamlarymyza hem dogan hemsaýalara garaz, toýumyzda arzuw etjek ähli garyndaşlarymyza hemmäňizi sazandanyň bir ajaýyp sazynyň astynda uly hormat bilen gutlap, söz nobaty garaşýar. Geliň ajaýyp arzuwlarymyzy ýürek joşgunlarymyza beýan edeliň. Toýlaryňyz gutly bolsun, gutly mübärek bolsun ene gaýgysyz hem-de Gülkamaryň agzybir ojagynda tutumly toýlar bolsun, toýlaryňyz diňe toýdan toýa ulaşsyn. Onda eziz obadaşlar, gadyrly myhmanlar bu ajaýyp toý agşamymyzy ajaýyp gutlaglar hem-de arzuwlar bilen dowam edýäs, garşylalyň. Eger ogluňyz bolsa Bede wagt bolmasyn. Gözi ýaşly bolmasyn. Öýüne gurak bolsa-da gözi ýaşly bolmasyn. Eger ogluňyz bolsa, köçelerden geçende belent tutsun başyny, dost-ýarlary gurşasyn töweregine daşyny. Eger ogluňyz bolsa, batyr bolsun barýany, gorkak bolsun gaçgyny, halkyň garagyny gapsyn gözleriniň uçguny. Eger ogluňyz bolsa, agras bolsun aslynda, Minnet, gybat babatda il derdine ýarasyn, Toý ýerinde aýatda, eger ogluňyz bolsa, Kär hakynda sözüm ýok, islän kärin saýlasyn, Ýaňralardan ýadasyn, danalardan doýmasyn, Aýda orun bolsa-da, ýerden örkün üzmesin, Şu dünýe Bäş gün diýip, myhman diýip süzmesin. Eger ogluňyz bolsa, il-güne ýakyn bolsun hem-de ýakymly bolsun. Eger ogluňyz bolsa, hem bagytly, has, has akylly bolsun. Hijran, ýaş we sünnet toýlary gutly bolsun! Zamanamyzyň, döwrümiziň bagtly oglany, bagtly Ýigidi bolsun. Onda bu ajaýyp toý agşamyzy ajaýyp gutlaglar, arzuwlar bilen dowam edýäs. Eziz ildeşler, ine, bu ajaýyp toý agşamyzda arzuw aýtjak agalara, gelnekelere, ekelere, doganlara, şeýle-de ilimize uludan uly toý berýän ine Gaýgysyz bilen Gülkamaryň goňşularyna-da, golamlaryna-da uly hormat bilen gutlap söz nobaty berildi. Mümkin bolsa ajaýyp arzuwlarymyzy, ýürek joşgunlarymyzy beýan edýäs. Ýürek joşýar şu günler. Dynmamy urýar ýüregim. Biri bolsun Garagum, Kadyr Alladan dilegim, Sünnet toýuňyz mübärek. Mähirli ajaýyp arzuwlar bilen ýürek joşup barýar eken. Ajaýyp gutlagçylar. Hany mähribanlar, toýlaryňyz gutly bolsun. Gaýgysyz inim sag bolsun oňat içiripdir oňat toý berip oty şular ýaly toýlar köp bolsun Herne çagajygynyňam bagty açyk bolsun okuwlaryny dörtlük bäşlik okap ile gerekli ullakan oglan bolup ýetişsin herne şoň diplom toýlarynda komsomol toýlarynda oturmak hemmämize nesip etsin toýlaram märek bolsun. Baldyzym Kamar, giýewimiz Gaýgysyz, toýlaryňyz gutly bolsun. Hijranyňam sünnet toýy gutly bolsun. Hijranjygam näme ile gerekli oglanlaň biri bolsun. Köp sag boluň eden ajaýyp bolan şiir size çäksiz minnetdarlyk bildirýäs bu ajaýyp toý agşamyzda ajaýyp gutlaglar arzuwlar ýaňlandy Salowmaleýkim toýlaryňyz gutly bolsun söz nobatyna hoş geldiňiz toýlaryňa toý ulaşsyn. Sag bol. Oňatmy? Bildirdiler. Gara şol mana agtyjygym Hijran mana hem gaýgysyz Gamarjygym, şu gün uly ile toý berip otyr. Toýlar märek bolsun, toýlar tula ulaşsyn. Mana Hyjyranjyňam herne jany sag bolsun. Allajan herne ile güne gerekli bolsun. Herne oňa uzak-uzak ýaş bergin, giň döwlet bergin Hudaýym. Hem-de mana öýlendirme toýlarynda-da, diplom toýlarynda-da herne şöýdüp hemme şular bilen oturalyň. Mana şu gün Oňat mana titiş daň hemmesi mana gitoçlar. Oňat geçirip otyrys-a toý gyzyklam bolýar ýa göwnüme arak içdimmi bilemok. Şat-şat ýanyp durun öz toýumdanam güýçli bolup otyr. Ony meniň daş mamasy hem şol. Şulara hernä jan sag bolsun ona. Toýlaram gutly bolsun. Hernä toýlaram toýa-toýa ulaşyp gitsin. Märek biziň Kamar toýlaňyz. Hany gyzyma söz bereli. Mana uýajygym Kamar. Mana gaýgysyz bilen Hijranyň sünnet toýlaryny edip otyrlar. Hernä toýlaram gutly bolsun Kamar. Jany sag bolup hemişe çagajyklaryna guwanyp otursynlar. Ene-atasyna wepaly oglan bolsun Hijranam. Hijran, sünnet toýuň gutly bolsun, eneň-ataňa gerekli oglan boluň, oglanlaň biri bol. Çişik. Gepleşikde. Geplersiň diýip. Doganjygym eka. Ber otyň Hijran janyň sünnet toýlary. Gutly bolsun herne ýokary okuw jaýlarynda dowam etsin okuwlaryny gutaryp bagtly oglanlaň biri bolup ýetişsin bir oglanyň on oglanyň ornuny tutsun. Aýal dogan. Kyssa bilen giden ajaýyp ulaşyn toýlarga toýa ulaşyn ine bu ajaýyp agzybir maşgalada bolsa diňe diňe tutumly toýlar bolsun Eziz obadaşlar gadyrly myhmanlar sazandanyň bir çeni sazanasynda bu ajaýyp toý agşamymyzy däpler hem-de dessurlar bilen dowam edýäs şeýle-de bu ajaýyp toý agşamymyzy elleri süýjülik tortly toý şeraply şeýle-de bu ajaýyp toý agşamymyzy gutlap gelen Hormatly elleri foto portretli gelen uýalarymyza, gyz doganlara, gyz jigilerimize-de uly hormat bilen gutlag söz nobatyny berýän. Eziz obadaşlar, hormatly toýumyzyň arzyly myhmanlary, ine, Hijranyň ýaş we sünnet toýunda biziň ussat wideo operatorymyz ine bu Şöhrat Gurdowyň studiýasynyň taýýarlamagynda, şeýle-de Şazadanyň taýýarlamagynda bu ajaýyp toý agşamynda taýýarlanan foto portretleri hem garşylaldy. Şeýle-de ussat operatorymyz, ussat kamerasy dostumyz Alik dostumyz bu ajaýyp toý agşamyny ýazga geçirýär. Hany mähribanlar bu ajaýyp toý agşamyny däpler hem-de dessurlar bilen dowam edeliň. Süýjülik torty toýuň bezegi ony gowşurmana berýäs gezegi. Süýjülik tort süýji zatdyr nygmatdyr. Süýjülik tort bir-biriňe hormatdyr. Güneş ýaly ajap sazyň astynda süýjülik tortundan iýeliň şu gün. Süýjülik tortundan doýalyň şu gün. Hany arzuw aýtýas belki. Baş üstüne. Gyssa bolsa-da. Käwagt oturyp pikir edýärin, Bagt näme özüme berýärin sowal. Atam bilen enemiň baryna şükür, Şolar meniň bagtym, derdime dogam. Atam bilen enem, dünýe baýlygym, Mal-mülküm, hazynam, ähli barlygym. Şundan uly bagt barmydyr eýsem? Janyňyz sag bolsun, mähribanlarym! Inim jan Hyjran seňem sünnet toýlaň gutly bolsun uzak ýaşa atama atama eneme wepaly oglanlaň biri bolup ýetiş. Malades. Aý sag bol Gutly bolsun ýegenler. sünnetiňiz toýlaryňyz öýümizde şowhunly toýlar kän bolsun bahar ýaly keşbiňize haýran biz çagajyklaň mydam ýanyňda bolsun Maşgalada gyz gelinsiz, enesiz, Işleriňizde mydama öňe gidiň siz. Ak öýlere, ojaklara eýesiz, Ömrüňiz döwletli, döwranly bolsun. Inim jan sünnet toýuň gutly bolsun saňa uzak ýaş arzuw etýän senem mekdepleriňdedem diňe dörtlük bäşlik bahalar bilen okap ýör ile güne gerekli oglanlaryň biri bolup ýetiş senem eneme atam wepaly oglanlaň biri bolup ýetiş senem diňe enem bile atama hyzmat edip ýör. Malades köp sag boluň garşylalyň bu ajaýyp toý agşamymyzy däpdir hem-de dessurlar bilen gelen ine bu ajaýyp toý agşamymyzy däpdir hem-de dessurlar bilen dowam edýäs ýör bakaly sazandam bu ajaýyp toý agşamymyza hany hemmämiz jem bolýas. Süýjülik torty toýuň bezegi tort gowşurmak däp dessury türkmeniň. Toýda ýene ýürek seni küýsedi, Jadylaýjy tagamyň bar tort seniň. Foto portretli ýigitler arzuw etseňiz size-de uly hormat bilen gutlag söz nobatyny berýärin. Hany. Gaýgysyz hemem Gülkamary bu ajaýyp toý agşamymyzda. Hany çişimiz tortuna dadyraly. Hany hemmämiz dadalyň. Allam bereket bersin Gaýgysyzyň saçagyna Dost-ýary hem bile bersin Gülkamaryň saçagyna Agzybirlikde üýşüp Süýjüden süýji diýşip Rysgal diläliň joşup Gaýgysyzyň saçagyna Gazanjyňy toýda sowup Bilseň armanyň bolmaz Berseň ýürekden gülüp Özge dermanyň bolmaz Beýik bol zähmet bilen Soň ýaşa rehmet bilen Bakmalyň töhmet bilen Gaýgysyzyň saçagyna Baş baýlyk saglyk diläp Dostlara, obadaşlara gollar bulap Gezeliň biz beglik diläp Gaýgysyzyň saçagyna Gülkamaryň ojagyna Toýly günler dolup dursun Hijranyň gujagyna. Eziz obadaşlar, bu ajaýyp toý agşamymyzy köp sag bol sazandam edil toýumyzyň şu ýerinde ilimize uludan uly toý berýän ilimize uly hormatyň eýesi hormatly Gaýgysyz bilen Gülkamaryňam Minnetdarlygyny bilelikde diňleýäs, ýöne edil toýumyzyň şu ýerinde uly hormat bilen söz sözlände dillerimizde sözleriň iň güli gelsin joşup joşup sözlär ýaly baglaryň bilbili gelsin indi bolsa söz nobatyny hormatly lukman Baýram gelsin Baýrama uly hormat bilen gutlag söz nobatyny bereliň diýjek toý günündäki gutlaglaryny hany diňläp Göreliň. Garşylalyň elleri sowgatly, mähirli, gutlagly, ýürek joşgunly gelen Baýrama uly hormat bilen gutlag söz nobaty berilýär. Baýram, Baýram dogtor ba baş üstüne uly hormat bilen gutlag söz nobaty. Toýlar gutly bolsun. Essalamu aleýkum hormatly myhmanlar. Waleýkim essalam Baýram aga. Na obamyzda sylanan ýigidimiz gaýgysyz ogly Hijrandany Ulakam sünnet toýlaryny belläp otyr. Sünnet toýlaryň gutly mübärek bolsun. Bagtly boluň. Buny nem inşallah ömri uzak bolsun. Görjek ýaşlyk bolsun. Şul geçen ömründe diňe gülüp oýnap her bir güni bir ýyla degip ýaşasyn. Indiki papga toýlary mübärek bolsun. Okuw ýyly toýlaram, hemme toýlar mübärek bolsun. Indiki toýlarymyzda şeýdip mübärekläp oturmak hemmämize nesip etsin. Toýuňyz gutly mübärek bolsun. Baýram aga ertesi barsa bolýarmy? Esasy dogtorymyz hem-de Hijranyň şägirdi Baýram aga. Şoňa men Rahman aga bir sowadym bar aga. Şony bereýin. Beriň, beriň. Esasy aga. Gaýgysyzyň hemem Gülkamaryň adyndan. Aga gutly bolsun sowgatlaň. Manjanyň sag bolsun aga. Elmydama toý bolsun aga. Baýram aga. Garşylalyň ýadygärlik toý sowgatlary ine bu ajaýyp toý agşamymyzda ajaýyp sazandanyň şirin sazynyň astynda ine il derdine ýarap ýören hormatly lukmanymyz hormatly Baýram dogtor size işleriňiz rowaçlyk arzuw edýäs Gaýgysyz jan geleni bu ajaýyp toý agşamymyzda ine Gaýgysyz bilen Gülkamaryňam öz gezeginde bir ajaýyp minnetdarlygyny bilelikde diňläliň. Beýle diýseňiz toýumyzyň gutardygy däl, ýöne edil toýumyzyň şu ýerinde hormatly toý eýeleriniň, öý eýeleriniň bir ajaýyp minnetdarlygy ýaňlanýar, onnoň toýumyzy ýene-de aýdymlar, sazlar bilen dowam edýäs. Gaýgysyz, Gülkamar, toýlaryňyz gutly bolsun! Dana kişiniň kellesi baş ymamyň sellesi siziňki bolsun, Gaýgysyz, bagtyň joşup gelmesi, ýaşyň iki ellisi Siziňki bolsun gaýgysyz hem gül kamar, Ýüz bolsun gelmesi dollaryň ýa ýewronyň müň ellisi, Siziňki bolsun maşgalaňda iň pesi, On bäş bäbegiň, on bäş agtygyň sesi, Siziňki bolsun gaýgysyz hem gül kamar, Aýdanlarymyň hemmesi şu zatlaryňam bellisi, Diňe, diňe siziňki bolsun agzybir ojagyňyzda toý bolsun. Mähribanlarym, inim Gaýgysyz, gelnimiz Gülkamar. Menem sizleriň şu günki arzuwlap ýeten ogluňyz Hijran jan sünnet toýuny gutlaýan. Sizlere elmydama bagtly durmuş, hemişe şu enemiň, atamyň ojagyň şemini hemişe ýakyp oturyň. Hijran janyň hemişe komsomol toýlarynam şöýdüp agzybirje belläliň. Käbäm enem, kyblam atam, başymyzyň täji siz, küýseýäris sizleri. Emma bizden daşda siz. Kemala getirdiňiz bäş sany çagany, Eşret görjek wagtyňyz, lezzet görjek wagtyňyz, Gitdiňiz uzaklara, açyp bizden arany. Ogul döwletiň başy, gyzlar göwünniň hoşy, Sizler seždegähimiz, başymyzyň Barymyz hem ýok, barymyz hem ýogumyz. Ogluňyz, ogullaryňyz gelip dünýä, Ýaşadylar sürüp döwran, Ödediler tamaňyzy, Öwütleriňiz ýerde goýman. Ýöne welin nätmek gerek, Bolmaýa ýazgyda ýazgytdan gaçyp, Giň döwletleri ýaýdyryp, Gitdiňiz arany açyp. Gyzlaryňyz aman bolsun, her her haýsy öý ojak bolup, sargytlaryňyz hemmä bolup ýaşaýarlar size oýup. Öýüňizi öýüňiziň şemin ýakyp, ojaňyzyň odun ýakyp, atam-enem ýolun tutup, gaýgysyz körpe bolup. Allam kuwat bersin saňa. Zar bolmagyn namartlara, dileglerim gaýgysyza ýetirsin Biribar Alla. Ata bolup, ene bolup, aga bolup, ine bolup, agtyklaryňa baba bolup, döwlet gonsun başlaryňa. Ballym! Gaýgysyz jan, gelnimiz Kamarjan. Hernä ogluňyzy öýlendirip, şulaň bagtyna gon, çagajyklaryňyzy öýlendirip göçürip, Mama-baba bolup oturmagyňyzy arzuw etýän. Hem-de şu toýa gatnaşyp bilmedik Ekem Solmazyň adyndan, inim Dahyýaryň adyndan, Diýaryň adyndan gutlaýan. Bagtly boluň! Solmaz eken, näçe manat iberdi? Ýok. Aga, Keleka, perzendiňiziň sünnet toýlary gutly bolsun! Hijran jan, okuwlaryňda dörtlük, bäşlik bahalar oka. Hernä ile gerekli oglanlaň biri bol. Aga jan, siziň hem hernä bereketli ojagyňyza diňe bereket ýagyp dursun. Şu toýa gatnaşyp bilmedik. Doganjygym Solmazyň adyndan, inilem Diýar, Dahyýaryň adyndan çyn ýüregimden gutlaýan. Hijran jan senem öýlendirme toýlarymyzam şöýdip oturmak hemmämize miýesser etsin. Bagtly bol. Ýandyr, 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 ýandyr. Hijran dot e. Hijran süretden gutly bolsun. Ýurjym gaýgysyz kendimiz Kamar toýlaryňyz gutly bolsun Hijran janyňam sünnet toýy gutly bolsun Hijran janam ile gerekli enesine wep atasyna wepaly oglanlaň biri bolsun ukuly bilimli oglanlaň biri bolsun Elmydama mamasy bile babasynyňam ruhlary goldap dursun Toýa gatnaşyp bilmedik baldyzym Solmanyň adyndan oglanlarymyň adyndan gutlaýan. Bagtyýaryň adyndan. Bagtyýar bar.